Chupa Chups ýaly ýönüm Chupa Chups'a derek Stafravlar bu akşam ben düşmeyiler bu datlar var ha. Menge salam arkadaşlar. Mening Türkmen Leyda adlı kanalımın yeni bir täze sanyna hoş gelýäňiz. İlleşler kanalyma agza bolmany hem de like hem goýup meni gollamany unutmaň. Mening bugünkü videom yeni bir gyzykly videolaryň biri bolup, bugünkü videomun temasynyň ady Amerikanlaryň Halloween bayramçylygy barada bolar. Amerikanlaryň bu Halloween bayramçylygy meniň üçin gatwyr gyzykly däl. Ýöne bu ýyl ýöreýte illeşlemiz üçin aylan video çekmek istedim. Yani aylanıp diyemde, aylan Hitchcock almak istemedim de. Prosta gyzykly bolar ýaly video çekdim. Amerikanlaryň özleri maň Hitchcock'u hödretdiler. Onu birazajyk videoň soňragyna seretip bilersiňiz. İlleşler, men bu Amerikanlaryň Halloween bayramçylygy Amerikada dörenler de pikir etdim. Ýöne olar ýalyk däl eken. Bu Halloween bayramçylygy ilki bilen Britaniýanyň Şotlandiýa hem-de Irlandiýa böleklerine döreýär. Şol yerlerde ilk bilen Halloween bayramçylyklaryny bellep başlaýarlar. Bu Halloween bayramçylygy ýanka ýetişmýäli ilk bilen şo Britaniýada dören soňra şol Halloween bayramçylygyny seýahatçylar seýahat edenler beýleki döwletlere hem eltýär. Soňra beýleki ýurtlarda hem ýanky Halloween bayramçylygy bilen başlanalýar. Bu Halloween bayramçylygyny esasy Britaniýa, Amerika, Kanada, Täze Zelandiýa we Awstriýa ýaly ýurtlar belleýärler. Bu Halloween bayramçylygyna esasy çağılar gorkunç ýa bolmasa bir gülkünç egneşikler giýýärler. Kinodaky ýa bolmasa multikdaky şekilleri canlandyrýarlar. Çağılaryň bu Halloween bayramçylyklaryna giýýän gülkünç, gorkunç egneşikleriniň bir sebäbi bar. Ol hem şol öň Irlandiýada hem de Şotlandiýada 31-nji oktyabr güni ölen adamlaryň ruhy aýlanýar diýip pikir edipdirler. Eger şol egneşikler ýa bolmasa daşarda gurjak, gorkunç eşikdäki gurjak ýa bir şekil goýsaňyz, şol ölen adamlaryň ruhy size hiç zat diýmez, ýani sizi gorkuzmaz diýip inanypdyrlar. Şonuň üçin şu wagt hem daşarlaryny gorkunç etip bezeýärler Amerikanlar hem de beýleki döwletler. Hem de gorkunç ýa bolmasa gülkünç egneşikler giýýärler. Soňra şu çağılar her öýe baryp trick or treat diýip aýlanýarlar. Ýani trick or treat diýen soňlar şolara süýçkökam berilýär. Hem de siz bilýän bolsaňyz, şol Halloween bayramçylygynyň ýene bir simboly kädi. Ýani ol kädileriň bir gorkunç şekilleri bolýar, ýa bolmasa bir gülýän şekilleri bolýar. Şol kädiň içinde hem şem ýa bolmasa çyraýanýar. Bul käde hem Jack'ın çyrasy diýilýär. Ýani Switzerland Jack'a diýip öňkü döwürde inanypdyrlar. Bu Halloween bayramçylygyna öňkü döwürde çağalara esasan karamel bilen örtülen alma paýlanylýar eken. Karamel bilen örtülen alma Chupa Chups'a meňdeş, ýöne sveje alma, daşy karamelli, köplençe ol karameliň daşyny hem maňyzlar bilen örtýärler. Şolar ýalyk edip paýlaýarlar eken her çağalara 31-nji oktyabr gününe, ýani Halloween bayramçylyk gününe. Ýöne häzirki döwürde ol karamelli alma hiç il çağalara berilen ok. Sebäbi şol öňkü döwürde adamlar şol almaň içine iňe ýa bolmasa beýleki demir bölüçüklerini goýýarlar eken, ýani içine salýarlar eken. Şonuň üçin Halloween aýlanýan çağalaryň enatalary olar ýalyk almalary paýlamany goýupdyrlar. Ýöne Amerikada şu wagt süýçleriň görnüşleri mög ýaly ýa bolmasa kädi ýaly we beýleki bir näçe gorkunç şekiller bar. Şol süýçlerde ýürüýte Halloween bayramçylygyna paýlamak üçin şol süýçleri Amerikanlar satyn alýar. Hem de şol 31-nji oktyabr güni çağalara paýlaýarlar. İlleşler gelinini Amerikada Halloween bayramçylygy nähili bellenilýär. Şol barada men ýürüýte siz üçin video çekdim. Hemem biletde seredelim şol video. Öýleşler. Şeýit maşgala bolup aýlanýarlar Amerikada. Halloween bayramçylyklaryna görýäňiz bu maşgala bolup.
Şu video alyan olan seyretçiler bana seyrettiler. Elbette dedim ama video çekken onları. Maskalı koruyanız bize maska takılmadı. Hayırlılar şunlar yardım edeceğiz. Bu arada adam yok. Kabir ştatta köp bolup belleýärler ýöne bu wagt ya hemen Irak gelim ya da uje aýlanyp bolup durlar bilemok. Ýöne häzir hemmemiz biletde aýlanalyk. Öňden görýäňiz mana bulara gelýärler. Häzir seredelik. Görýäňiz mana baýdaklar bar. Good. Because I have a channel, I want to just record. Yeah. Thank you. Görýäňiz hana aýlanýanlara bar eken. Häzir öňümizden çykdy. İlleşde şu an bir soratsam köpýenatlar çağlarını daşary çykarmana gorkýarlar. Şonuň üçin hem daşarda aýlanýan çağlaryň azlygy kediler var hana. Adamlar var. Aslında ha maskalı aýlanmaly, men maskamy giyin, häzir onu. Ýa-da men bulara garaşaýyn. Grafikde durupçyk gelýänçäler. Gelin bizem şuları boşlaýaryk. Görýäňiz özleri alýarlar. Ştaýda ýürüýdi goýýarlar. Gapçygyň içine. Ýerine de garak düşmek video çekeyim. Bu näminne sallam saçyp boluşup bulary da seredin. Gelin häzir bizem şu kökaňany baryp görelim näme içinde. Aljak gelýär, seretjek.
hayırlı işler şular ýaly Twitch köpkür bar. Öz gereğini zaptlar. Şular ýaly edip ellerine berýärdiler ýöne şu wagt virus bolan şular ýaly edip gaşardy goýýarlar mene. İllaçlarını ha görýäňizmi? İşin agdyrna. Ha içinde ne var? Şular var. Näçe tane gerek bolsa alyp bilersiňiz illaçlar. Anaknollar açık, yani tutusu açık, kim bilýän bolsa görüp bilýärler. Biz aynen ýatym kaktyp şu wagt köpü berjek bolýarlar. Hello. But I'm just recording, thank you. That's fine. I'm just take Hey, one. here, take some. No, take more. because I don't like too much sweet. That's why. Okay. Thanks Thank so you, much. happy Halloween. Oh, thank you. Without shoes, thank you so It's much. okay. Bye bye. Ziyaretin bir de aynen yazdım kalktıyıp dışarı çıkıp duruyorlar. Hello. Happy Halloween. Thank you, but I'm just recording. I don't need nothing. Thank you. Happy Halloween, no worries. Because I have a channel, I'm just recording here how is going on the Halloween. Thanks so much. Happy Halloween 2020. Thank you. Hayırlaşlar ýaly. Amerikanlar dışarı çıkıp berşerýärler. Gelin bunun içinde de astamka gelin hadi aylan kurulun. Hayırlaşlar. İşlerden yok. İllaçlar haberde. Burada da koyup tutar gelin hadi. İllaçlar chips'tan alıp bilersiňiz diýer. Biramna switch köpke de koyup durlar. Görüşdi diýerler. Chips'tan köp şaldypdyr. Bu şaplar ýeri, значит, bular irek aýlanýarlar eken, bir 4'tü. Men saat 4'te ýem gördüm da çağçykdan aýlanýanlygyny. Alsam bizem derro haýdaşlap çykdyk şu wagt video çekeli diýip. Olar pikir etdi, biz aýlanýarsyk kak diýip. Menem diýen şu ýaly. Men aýlanamak, prosto kanalyma video çekken diýip. Hayırlı işler bularım. Decoration şular ýaly.
Arkadaşlar, sorry no candy or trick or treats today. Şunun süiç olmaz diyer, yani süiç koku verilenine olmaz diyer. Hayırlaştır, haşlar yalda şurada tuğlamızı arkaya koyup bilirsiniz. Hiç kim hiç de ettiğime. Haşlar yalda karıştı. Hayırlaştır. Current decoration of dereceli. Biçim decoration. Aha bular chips koyup dururlar. Her kim ikicesini alır. Men yarat birden bir giden alırdılar. Ha hemen su var. Su bilen chipsi koyup dururlar. Neçe isteseniz alıvermeli yani. Medeniyetli çağlar bu ondan yıkacasına alır. Aha kamera şu yanıp çıktı onlara. Şu an içinden beni görüyorlar arkayım kamera şu. Hemen yankı basyanın içinden adam çağırmak için hemen şu kamera. Hayırlaşlar bular bir ütküş. Burada da ediptirler görüşünü diyelim. Ha? Yemin yalak günün yürü yarlar mı atayın seyredin. Ha ilişlerin ha bular paketçiye sap koyup durlar görüşünü diyelim ha. İçinde süyücükler var, paketçiye sap arkaya gittiler sana diye. Hanet korkman giyeceğiden yalar men hayran. Hayırlı işler. You go hide and I'll come find you. Start running! I'm starting a new juggling it. I'll need a hand for one of you, and a head, and a foot. That's all any part will do. Estağfurullah bu akşam ben düşmeyiler bu daklar var ha. Bulaman gözi zat yenya dükkân garraşalayın hadi.
so high, I'll find you. Start running. Hello. Televizorlarını da hana koyupturlar. Yan. Kediler mi, yeneler mi? Ana şular yal, aylanyanlar iyileşti. İllaçların ha geçip barayakam yüreğim yardım haşlatlar var sallam tacak bolşup buralara daim ağaçtan asıp koyup durlar. İllaçlar kediler giyeceğin ya. Hello. I'm just recording. I don't need it, thank you. Candy? Okay. No, can I see the candies because I want to just show my. Hayırlı işler, şular yerli, süyücüler. Okay, thanks so much. Thank you. Yani Halloween için ailen yanlarını öydüp şu taşak çıkıp bana yürüdü. Süyücü hüdrettim, benim yok bana gerek geliydim. Yönü video çekayınıydım, onu çekaydıydı. Yani süyücülüğümüzü, taşlarıydı. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu yerde yürütüp otobüsü, otobüsün üstünde de süyücü götürürler. Bu yerde süyücüler var. Wow, berde buradan süyücüler var iken. Var süyücüler çıkıp götürürler. Tabii üyde adam yok, bulayım taçıra yanan yok. İllaçlar görüyorsunuz mu? Üylerine yok olmasa yem süyücülerine dışarıda koyup dururlar. Даже şu süyücüleri yerde de koymacak olup otobüsün üstüne koyup dururlar illaçlar görüyorsunuz mu? Nasıl yerde de koysalar bolya bunu koymanırlar yani sıyla otobüsün üstüne koyup dururlar illaçlar. Arkadaşlar maskeyi döktürler. Neyme var kar? O karın yazı var. Happy Halloween, please take one. Happy Halloween, hayiş birini alın diyor. Hayiş diyeyim yazıp durlar iken. Neymiş var içinde? Ha. Yıkıcı tüycükler şey koydurlar bolca ha. Hayırlı işler. Gıynan tam da alıp bilemek sebebi. Mümkün. Happy Halloween değil. Prosto ben video çekmeye geldim. İllaçlar şunun için bana kızıklı değil. Süyücüler, kokuları yöne bana decoration'ı kızıklı. Her kim bir her türlü süyücü oturlarda.
hayırlaşlar bular näme bolupdyr? Kuşlar ýala gidip goýupdyrlar. Daşy ýere de uçupdyr bir iki tane we. Stol goýupdyrsam, üstüne kağıt goýup tüýçe goýupdyrlar. Hayırlaşlar bu yerde paketin içine salıp koydular tüycünü. Daşında da bir yazıga var. Happy Halloween, enjoy, please only take one back. Görüyorsunuz mu? Aknoları açık. Eğer azalsa derhal gelip şunu doldurur yani.